Ora soňra. Essalamu aleýkum. Sowukda gyzasym gelýär. Gir içine. Men Täçgeldi Bally. Bu gezek ýersiz bilen Döwran öýünde, Garagum kafesinde. Dostlar, howluň konsert örän gyzykly boljakdyr. Wiý, bir zat ýatdan çykarmaň. Giriş bar ýogy 500 rubl. Howlunyň. Mähriban dostlar, Garagum kafesine hoş geldiňiz! Elbetde Döwran wideo bilen bu günki günde Garagum kafesinde hemmeje türkmen doganlarymyzy Garagum kafesinde türkmeniň milli tagamlary bilen size gujagyny giňden açýar. Gyssanyň, konsert gyzykly boljakdyr. Mähriban doganlar, bu gezekki konsertimizde elbetde doganly Toýly, Berdi Ibragimowlaryň diňe Berdi halypanyň ýerine ýetirmeginde owadan liriki halk aýdymlary bilen size hödürleýär. Türkmen gözeli, türkmen gözeli. Lirik Berdi Mekmede ýene bir täzelik, elbetde, ýene-de doganlar Gerdiş, Mekan, Gulmyratowlaryň körpeje dogany Şatlyk Gulmyradowyň ýerine ýetirmeginde owadan halk aýdym, liriki, tansowanly, diskoteçnik, zarubežnyý aýdymlary bilen. Men seni Ezizim göresim gelýär Men seni ezizim göresim gelýär. Garagum kafesinde size gujak açyp garaşýar. Mähriban doganlar, elbetde, bu gezek Garagum kafesinde geçiriljek konsertimiz 23 ýanwar güni sagat 19 nol-nolda. Elbetde, Döwran wideo studiýasy bilen bilelikde Şowhunly aýdymdyr sazly konsertinde Garagum kafesinde sizi hemmäňizi gujak açyp garşy alýar. Onda näme, biz bilen habarlaşyň, bilet saýtdan bar-ýogy bilet 500 rubl.